Eýýam Eýýam Zilhijje. Elhamdülillah Gurban aýa girdik. Allah Taala towfik berse näçe günden inşallah aýdymyz bolar. Gurbanlygymyz çalar. Ohm fezai mejazida çünki indi bir dehkede jahani bolugly. Her kimiň öýüne de halan adam kefini eltseň bolýar. Hom öwräkde fezai mejazida bir şubhany mulhidler, bidinler kyýamata Allah Taalaň özüne küllen o dünýä ynanmaýan adamlar bir şübhe oklaýarlar orta. Öten ýylda şoňa höwre bazar germi berdiler. Bu bir ýylda şoňa indi bazar germi berip başlarlar. O näme şo gurbanlyk güni million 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 mal-gara öldürilýär. Osam şular eke Jengi Wýetnamda, Jengi Jahany Äwwelde, Dowwamda we şu wagt sen ýeriň ýüzünde nagadar dökülýän gan şu ýehudileň üstünden, mesihileň üstünden. In heme adam öldürip gezip ýärler. Hom şonda şola şu ýürekleri şu heýwanlara awýman durýar. Şu näform din şi, näform musulman bula, näform ynsan bula. In heme heýwany zaban bessäni öldürýärler. Otam şunuň jogabyny bermeklik gerek. Kuranyň üstünden, sünnetiň üstünden Islamda Pygamber Huda aleyhisselam öz wagtynda da bolupdyr, şübheler oklanypdyr. Teşkikat edipdirler. Jogap tapmadyk ýerlerinde Ve kâlellezîne keferû lâ tesme'û li hâzel Kur'an. Asla şoňa gulak asmaň diýipdirler. Jogap tapmadyk ýerlerini, o şöbheler oklapdyrlar, görse muňa jogap berip boljak ýa. Oňa soňram jogap tapmajagyny bilenden asla şoňa gulak asmaň. Welgaw fihi ýok, ýok gepler aýdyň. Umyt bar galyp gelersiňiz diýip elinden gelenini milletu kufr el kufru milletun wahide elinden geleni edipdirler. O zaman musulman doganym Allah tebarek we taala şoňa Kur'anda jogap beripdir ki Şi siziň öldürýän malyňyzyň etinden-de Hudaý Tagala peýda ýok, ganyndan-da Allah Tagala peýda ýok. Len ýenalallaha luhumuha Hergiz Allah Tagalaga ýetmeýär siziň mal-gara öldürýänleriňiziň luhumuha şonuň eti, we la dimauha gany-da ýetmeýär. Allah Tagala munda peýda ýok. Ki sen yslamda Allany razy etjek diýip biz mal-gara öldüreýli we Allah Tagala şundan peýda bolsun, Allah Tagala munda peýda ýok. Ony näme üçin öldürýärsiňiz? Kezalike sakharaha lekum. Şu form Allah Taala siz üçin musakhar etdi heýwanlary diýýär. Çünki ölüm bir zat eke, her bir mahlugyň başyna geljek. Muňa hiç bir şek ýok. Indi öz ajaly bilen öljek we Allah Taala hökmüne görä öljek. Allah Taala hökmüne görä öldüriljek, öljek. Muňa gürrüň ýok indi. Ýöne Allah tebarek we taala bizi musakhar edipdir, biziň elimiň aşagyna goýupdyr. Biz şulary iýmeli bolupdyrys, öldürmeli bolupdyrys. Şul öldürmeklik näme mebna bilen? Kezalike sakharaha lekum, şu form Allah Taala şi ämaly ebadiler bilen size şuny musahhar etdi Allah Taala. Nämeden çürim? Litukabbirullaha ala ma hadakum. Ta siz Allahny ullar ýalak, size beren hidaýeti derekli. Allahny ullamaklyk näme form? Allah Taalanyň aýdanyna görä öldürmeklik, Allah Taalanyň diýenine görä iýmeklik, Allah Taalanyň Şerigatyna görä şuny oňa muňa garyp gasara bermeklik ýok hem näme hetmin fakat gurbanlykda mal öldürilýärmi? Ýagny sen şu wagt her günde şu kül ynsanyýetiň gerek etinden çiým öldürilýän mal biziň musulmançylygymyzda gurbanlykda öldürilýän mallaryň az kän bolsa kän az däl ýagny. Çünki biz musulmanlar bir milliarda hordaýy. O şu bir milliarda hordaýyň da ýarysy deňe deňi şuň garyp garyba meňzeş tapanak bir zat edenak. Osam olaň öldürse şoň ýarysy öldürýär, ýarysyndan bolsa hesap et, üçden ikisi öldürýär diý. Dörtden üç öldürýän-de bolanda, ýene-de sen kafyrlaň, külli ynsanyýetiň günde öldürýän mal-garasynyň gybalynda bir gündäki öldürilýän mal edafa bir zat bolmaýar. Oňam şu taýda näme etýär şu kafyrlar şu mallara şoň ýürekleri awuýar. Adam öldürmek bolsa adam öldürýärler, emma mal-gara ýürekleri awuýar şunuň. We beşşiril muhsinin. Allah Taala buşluk ber nikukarlara. Nikukary näme? Şyn mal-garany öldürmeklikden nikukary maksat. Kesen garyby gözlemeli, gasary gözlemeli, geljek mimanyň gözlemeli. Mundan mal-gara ýönekeý wagtda öldürilip dur. Ýa ýyla on kaý bärde mal-garany biz näme mal-garany özümiz öldürmämiz bilen et iýmän nus bilen biz ýöne ýönekeý wagt et iýýäs. Ene şo mal öldürilipdir, towuk öldüripdir, goýun öldüripdir, sygyr öldüripdir. O gije-gündiz 24 sagatda bolup duran zat musulman dogan. Onsoň şu taýdan beni yslamyň. Şu Kuranyň Allah Taalanyň hukmuna görä edilýän iş. Bir zat eken 24 sagatda her aýda ýyla 12 aý bolup duran zat. Emma şu bir amaly ebadi ştada şuňa şu jehede ebadi bismillahirrahmanirrahim ştada hemmije birleşip bir günde Allah Taalanyň aýdan şeklinde näme etdi şonuň Malahym janyny alypdyr suratynda şony Allah'ın hukmuna görä iýmelinden bolýar. Otam gurbanlygyň etiniň de hakynda musulman dogan şu gurbanlygyň etini aslynda gawsy üç bölmeklik gerek. Bir adam bölmände bilen günäkärçilik ýok. Ýöne gawsy mustahapşy. Malyň etini üç bölseň. Bir bölek öz hanabadaňa alyp galsaň, O bir bölekde ýene öz hanabadaňda bolýar, ýene myhmanlara gelýän gitýänmi iýdirýärsiň. Bu bir bölekde şundan öldürenden soňra şu daş çöwrüne gurbanlyk çalmadyk adamlar bar. Bu bir de şu hüjreleň harjy bar, bilýäňmi? Hüjreleň harjy bar. Sadakaňdan şoňa getirip berseňiz, ýa haýsy bir öňçä garybyny gözläň elbetde. Başda owlabiyet hüjre bilen ne? Öz tohum tijiňizde, taýpaňyzda haýsy bir adam öldürmeýän bolsa hesap et, bir şunu özüňe basda gör, ala daň bilen däde goýun öldüripdir. Otam indi hop aý dokulýan ýerde gijeňräk okulýar. Aý dokulmaýan ýerde indi o ala daň bilen öldürýärler da. Oňam bir tarapdan etiň ýiti, şaraň ýiti hem saýan burnuna ho, naňa derek barypdy. Oňda oglan çykyp per-per urupdy. Haçan biziň öýümize bir zat getirip bererka. Onam şu zatda beter bir söýgüli zat ki biz şony öldürdiň öldürdiň öz ogluň şondan öňçäk bir bölek jigerinden bir bölek ökenden bir bölek etinden bar ekip falan öňüne. Şondan bir iýip doýandan soňra kän höwäsiň de ýoga. Ýöne şu aladan bilen şuňa beter höwäs ýan gelýär. Oň şu taýdan gözüň awal iki bolsa dört etmeli, şu daş töweregiň gözlemeli. Ýagny, eger sen ir ýakda öldürip bolan bolsaň, garyp gasar bar töwereginde öldürip bilmäpdir, zat edip bilmäpdir, bergili bolupdyr, bir zat bolupdyr, şoňa musulman dogan çalynjak şuny ibermeklik gerek. O elbetde bölmäniň bilen sen görýän daş töweregiň hemmesi öldürip dur-da. Bilýäň-de hiç kimde ýok. Oňam sen şuny bölmände bar ýogyny ýakjala salyp-da, o ýyldan o ýyla-da sen şuny özüň iýip, mimanyňa iýdirip, şu suratyny arasyny oňa-muňa berip, bermäniň bilen ne şuňa bir musulman dogan günäkärçilik ýok ýagny. Oň Pygamber Huda aleýhissalatu wesselam meni seni musulmany şy gurbanlykda aýt güni öldürilýän malyň hakynda kän-kän teşwik edipdir. Her gylynyň barabaryna bir sogap diýipdir. Hesap et bir goýunda nägadar gyl bolmaly sanamakdan bir adam ajiz ony. Her gylynyň barabaryna Allah tebarek we taala yhlas bilen öldürse bir adam, Allah taalanyň kabul bolsa, şoň her gylynyň gabalyna barahym bir däne sogap berjek diýipdir. Bir neki berjek diýipdir. O pygamber muny aýdypdyr. Hop, bir adam ma indi çalan, çalynan hop, gurbanlyk şoňa düşmäpdir-de. Emma gurbanlyk düşüp durup çalmasa, onda şol adam biziň eýtýamyzda gelmesin diýipdir. Şu gadar şuny pygamberimiz gaty ýokuş görüpdir. Baryň ma, sen amana bir bahanalap, eý näme gerek bir zat diýip, Şunda gawşaklyk edip bir adam gurbanlyk boýuna wajyp bolupda çalmasa, biziň eýtýamyz esen şo gelmesin diýipdir. Ýani şo adam barahym bir ulakan bir täsit, seň okaýan namazyň-da kabul däl. Sen şu gadar bir Hudaý Tagalaň pygamberi senden ýüz öwren adam bolýas bu Hudaý saklasyn. Ozal pygamber ýene aýdypdyr ki, şi Eýdi gurbanda hiç bir ynsanyň amaly şu gurbanlyga ýetmeýär diýipdir. Ýani käwagtlar bolýar bir amally bolýar, şo şo wagtda beter güýçli. Bir wagt bolýar mal harç etmeklik güýçli. Bir wagt bolýar şu bäş wagt namaz hemmesinden güýçli. Bir wagt bolýar farz araza güýçli. Bir wagt bolýar nefil sadaka güýçli. Her gaýsynyň öz jaýy bolýar. Otam şu gurbanlyk günlerde hiç bir ameli Allah Taalanyň ýanynda sogaby gerek galsa, şu gurbany gurbanlyk etmeklige ýetmeýär diýipdir. Meger diýipdir, bir adam öz familiýalary we dogan-gardaşlaryny görme-görşe çykýar. Haýsy familiýalaryna külen gat edipdirler. Üzüpdirler, gelmeýän ýerler. Bir adam gurbanlygyna çalýar, derzemne indi şo näme etýär baryp öz bir familiýalary bar, dogan-gardaşlary bar. Ki awal bir dawa düşüpdir, kep düşüpdir, gürrüň düşüpdir, gelmeýän ýerler. Sen Hudaý üçin şoň gapysyndan barsaň, Otam şybarahym Allah Tagalaň ýanyna şol gurbanlykda hemme mallardan beter şol gurbanlyk etmek sogap, şondan öçe öwe düşjek diýipdir. Bir hadise gelýär, mefhum şeýle, Pygamber sallallahu aýdan ýadyma düşýär. Ki sahaba gelýär, ýa Resulullah diýär, men diýär, familleme barýan diýär. O maňa ýüz beren hakka diýär. Men barýan diýär, şeýle gatnaşjak bolýan, salamlaşýan, ara gatnaşyk dogrulajak bolýan. Maňa ýüz berenak. Pygamber näme diýýär? Sen ýene şoňa bar diýýär. Madam ikiden şeýtýäň diýýär, eýni sen gum alyp şeýtanyň ýüzüne gözüne barakyň urýan ýalak sen diýýär. Şu gadar şy Allah Taalanyň ýanynda söýýän zat. Elbetde hop adam adam parh etýär da sen bir hemişe de özüň harlap bolanak da. Sen näme hetde sen bir günäkärçilikden çykýar.